Halipam, bolmak bilen görmegiň arasynda galan insanyň ýagdaýy nähil bolar? Şeýle boşluğa düşen adamyň diýen çekmegi gata ähtimaldyr. Ol heme ikisinem elden gidirer, heme maksadynyň tersine şarpy yer. Görünme kuvvetini özüne aldıran adam özüne degişli bolmadyk agyr ýükü gerdenine alan ýaly bolmazmy? Elbette bolar. Ýükü agyr adamyň durmuşda geçjek ýol hem adalar. Adamlaryň danalyk, beýiklik, kämillik ýaly meselelerde beýik bolmak babatda bir garaýşlary bardyr. Mysal üçin, ol garaýşyň beýikligi 2 metrlik bir görüşini okudy bolsun. Boyu şol beýikligi yetmeýän adam üçin görünmek nähili bolar? Durman böküp ýa-da özüni merdiwan gözläp halkyň gözüne iýiljek bolar. Onu aňsadiş hasaplap bolarmy? Madama tukatlanyp görmeli bolaýmasa? Onu boyu şol beýiklikden hat ýokarda bolan adam görünmek üçin näme etmeli? Olam özüni kiçik görkezmek üçin aşağı egiler. Şeýdip görünmen okadyna geler. Anha, muňa kiçik öňlük diýilýär. Kiçik öňlü adam düşünmek üçin egilýändir. Ödem şeyden ol özüni hiç ýelkiçilik duýmaz. Onu görünmegiň küýüne düşen aňyna baýlykdan başga hiç tat bolmadyk ulumsa adamlar näme diýär? Olam görünmek üçin armany adamyň özüne azap berer. Ine şoň üçinem salihcan kiçik öňlü adamlary diňe Allah beýgeldiýändir. Özüni ulsaýan adamlar bolsa öz gadan çukurlaryna düşer. Görünjek bolup adamlaň gargyşyna galar. Öz şöhradynyň astyna düşüp, öňünden çykana özüni depeledir. Ya boluşyň ýaly görün, ya da görnüşiň ýaly bol. Şonny durmuşyň tüýüjü hem ajap bolar. Eger adam bilmän öz-özüne azap berýän bolsa näme? Her adamyň nesihata haky bardyr. Hak bar bolsa sebäbi madyr şeýle dämi? Leşnükli, sen näme üçin howlup başladyň? Haýry işi jeket tut diýipdirler. Dogry diýen salihcan, han görelünni, işiň rawat bolsun. Sen nerede gidip ýörtüň oglum? Ýür gidelim. Bolýaýja gellime. Ýür. Kaka, sen maňa möýe adam diskini alyp beripdiň. Owa näme bolup durmaýar adama? Şonaky gahrman bara. Bizim şoň ýaly bolup bilersmi? Meselem, biz gahrman bolan bolsak, onu ejem ölmezdi. Onu hilakçylikden halas edip bilerdik. Biz gahrman bolup bilmez. Näme üçin? Çünkü gahrman bolmak üçin ajdarhalary ýeňmeli düşündiňmi? Gahrmanlar diňe kinolarda bolýar. Ýör turaly. Emre, näme işleýän? Möýe adam görýän kaka. Ferhat, men sana näme getirdim? Ahir alypsyň. Kakyn janyny aýlanaýyn. Mehmet, pulu nereden tapdyň? Karda aldım.
Emre, o zady ýygyna da derrew gutusuna sal. Biziňki däl ol. Ece, Ogluňa ogurluk zady alyp berip sen hetdiňden açdyň. Mehmet, men saňa iň soňky gezek aýdýan. Ogurlugy besediýänçeň saňa bu öýde yer ýok. Kaka, sen bunu maňa almadyňmy? Emre, ya habar kanuny boyun bolarsyň, ya da gaýdyp maňa eje diýmersiň. Ece men beýip bilmem. Maňa näçe ýyl bererler bilýärmi? Birader. Kardeş, maňa şunu otlamağa kömek etsene. 5 mundum almaz. Sen ýerinden täý, men orada bärden işler. Hanonno. Bolýadyr. Hadi sene. Bolmady many? Hadi be. Bolanokmy? Olmuyor ya. Bolanoga. Geç sen be. Düşäý men tiňden iş göreýin. Bir tane. İşte bu. Ene bolly. Sağ ol. Sag bol kardeş. Bolýa, sag bol. Eyvallah. Sağ ol. Ulan. İçi kara. Geldiňmi oglum? Geldim Ece. Oglum nähil onsoň? Işleriň nädýe? Aýtoram Ece. Ýa-ni aýlygym aldym bolyn. Bir ýer gapçygyma uruldy. Adamlara anam eder ýalylar. Hakan, oglum, sen yalan söýleýän. İşleýän niýen dukanyňa telefon etdim. Bize Hakan küçük diýip hiç kim tanamyzok diýdiler. Sen o taýda işlemediň gerek oglum. Ýene maňa yalan söýlediň. Oglum, men sen nähili bolsaňam gowy görýän. Gowy işte işlemeseňem ziýan ýok. Barybir seni gowy görýän. Sen men oglum ahyr maňa yalan söýleme. Şerden diňe saňa sığynýan. Ey Rabbim, oglumy gaçan çukurundan özüň çykara göri. Ogluma kömek et. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ey Allah'ım, oğlumu halaf et. Onu yalan sözlemekten aman sakla. Kömek edin, haş edin, kömek edin, halaf edin, kömek edin, haş edin, kömek edin, halaf edin, kömek edin, halaf edin, halaf edin.
kömek edeverin. Halas edeverin. Kömek edeverin. Halas edeverin. Halas edin. Kömek edin. Çıkın. Bolun çaltırap. Kömek edin. Çıkın çaltırap bolun. Bana kömek edeverin. Haş edin. Kömek edin bana. Häzir çıkar sana. Vay men ayağım. Ayağım gat ağrıyor. Bana kömek edin. Yürüň. Haş edin. Ayağım. Onu daşırağa gidin. Ayağım gat ağrıyor. Me daşırağa gidin me. Haş edin. Kömek edin. Haş edin. Bolýa häzir halat bolarsyňyz. Howsala düşme. Halas edin. Haş edin. Sakin ol. Rahatlanyň, halat bolarsyňyz. Torbam içeride kaldı. Torbam. Bolýa siz gidiveriň. Men häzir getirerim. Patlayacak. Yarlar häzir. Ýyrak çekilin, aýrylyň o taýdan. Çekilin ýyda. Çekilin. Görne hili aýlygan çagda şeýle dämi? Her kim öz janynyň gaýgysyny edýär. O tarapda mundan meter wa? O tarapda halas bolýanlar bärde ýarňyşlykyň jezasyny çekenlerdir. Emma esasy zat ýarňyşlyk edilen soň adamyň çyny bilen puşman etmegdir. Bilek gowum ýagdaýlaň. Salih, men ýagdaýym gowy. Kamerany getirdingmi? Duran tek. Denil külen hastahana gitmeli ahire. Maňa hastahana hukmandan bu wagt adamlar gitmeli. Torban nere gitti? Vay men torban nere gitirim molly? Men ona berdim. Kime? Bizi halas eden adama. Nere dol?
Mehmet. Anne. Ece. Anne. Ece neme bolly? Neme de hilakçylyk bolly? Men adamlary halat etdim. Hatta bu torwanam halat bolan dinan sakla dip berdi. Dogrymy aýtdyan? Anne. Ece. Ece dinlesene. Ece. Men gitýän. Neme? Pul goýjakdym bolyn, gapçygym çynnanam. Alyo. Polisiýa mi? Gadyrly tomaşaçylar, arkamyzdaky görýän awtobusyňyz dün aýromendile barmak üçin ýola çykyp 20 mun çemesi ýörýän soň helakçylyk uçrady. Awtobusek ýolagçylaryň içinde menem bardym. Herne bagtymy çup, şu taýdan geçip barýan adam dadymy da ýetişdi. Häzir orta mikrofon ýolagçylara odadýan. Bir daýy geldi. İlk meni çıkardı. Soňam gapyny gaňryp açyp, adamlar çıkarıp başladı. İçeriň tüse gaplap başlapdy. Gapynam deper ýeten üçin açyp bolmady. Öleri söýtdik. Gaty gorkduk. Daýaw adamdy, men tutup ýokaryk çekdi. Hawa, menem halas eden şo gahrman kimke? Eger bizi eşdiýän bolsaň, biziň bilen habarlaş, biz garaşýas. Ola men. Çynymy aýtýan men. Mehmet. Menne topuzlu senmi? Gadyrly tomaşaçylar, häzir ýaýlymda dünkü waka bilen bagly täzelik berýär. Helakçylykda 16 adam halas eden gahrmanyň kimdigi barada maglumat tapyldy. Waka olan ýerde polisiýa derňeň geçirip ýörke tapylan gapçyk ýolagçylaryň hiçne degişli bolmansoň hemmäniň ünsün çekdi. Häzir bolsa gahrmanyň kydyr diýip çak edilýän resmi namany siziň dikkatyňy da hödürleýär. Tuweleme, ýaş oglan eken, tuweleme. Kendisi ya. Näme diýjegimi bilemok. Size köp minnetdar. Şo gece men awtobusdan çykarmadyk bolsaňyz, belki men häzir diýir bolmazdym. Borcumuzdur da. Yok beýdime. Siziň görkeden edermeniniz her kim etip biljek iş däl. Siz gahrman. Gahrman siz. Hakan ağa salamu aleyküm salam. Salih Demir men işleş ýollaşym. Hakan ağa bolsa bilişiňiz ýaly gahrmanymyz. Anha. Oho, sağ olun. O gece tabii. Şo gece alçıranlykda awtobusa gaçartdyryn. Awtobusa däl eken. Ýolan tapyldy. Salih beýdime. Şo wagt nämen ýerdiňi hiç kim bilen okdy. Evet tabii. Hawa dogry, o taý edil maşar günýaly. Onu o warada siziň öz agyňyzdan eşdäýeli. Ýazy geçireliň, näil görýäňiz? Inni siziň agyňyzdan çykan her bir söz habar bolup durýar. Ondan ejeňiz bilenim gurrunda şolay takdyýar. Ejem bilenmi hawa? Ha, elbetde gepleşip bolar. Ýöne häzir ýaramajak bolýar. Goglanşydan ondan. Allah şifa bersin. Sağ olun. Studio taýýar, geçäýeliň onu. He, ýadyma düşdi. Torbam tede beripdim. Eger sizde bolsa, Menem şo taýdaky bir polisi işgärini beripdim. Hemme zat bulanmyşardy ödüňiz bilýäňiz-de. dogry, ýörüň onu gideliň. Mustafa bar bulgurlar ýöne. Hakan ağa, şo wakan gurrun beräýseňiz. Ulumda gidip barýakam birden awtobusyň agdarlaryny gördüm. Adamlar aýnany urup kömekdi gygyrçadylar. Menim uly sakladym da ağlamasana. Kapıdan bir çağcık gıyırt durdu. Ağlauçu oğri. Ol yalan sözlüyor. Şo gece o taýdaky adam mennim. O dälli. Şeýlemi? Goý sana ýalan sözlemäňi. Ýok, hoçunym aýtýan mennim o dälli. Sen ne gahrman bolar ýaly beýle sypat ýok.
Ha o da bir däli etmän nur verdi. Yeter Oho, bolleseninni. Ey, yüreğe düştüňi de ey Allah. Allah bilýändir de oğlum. Esas da şu demnemi. Emre, oğlum, Näme? oğlum, köşegim nem üçin beýdiýäň? Kakam polisiýa sen aýtdyňmy? Balam, kakaň meň oğlum, ýöne ol erwedi işetdi. Hemme kişem ýalňyş işetip biler, menem, senem. Ýöne ýalňyş işedýän adamy taklamak gerek. Kämahal ýüregiňe daş baglap, näçe kynam bolsa, dogry zat etmeli bolsun. Nähil gowerýän bolsaňam, şolary ýitirmeli bolsaňam. Owa, inni bize kakaň dogry ýol tapmak üçin Allah ýalvarmak galýa. Men içiňden anamok. Hemme kişi yalan sözleýär. Maňa hakykaty gerek. Maňa yalan sözlemeýän hakykaty gerek. O näme diýdiň molly balam? O telewizorda görkezilýän kahraman bolan adam bar. Ana şolar ýal hakykaty gerek maňa. Emre. Kakasam şeýle adamdy. Senem ak yürekli biwimiz. Görýäňmi? Ogluňam ýüzüňi ýere salmady. Hawa edermen ýigit halkam on bagyryna bassy. Oho, giýçäşi. Oho, gahrman ýigit hoş geldiň. Batyr ýigit ekeniň ýeközüň 16 adam halas edipsiň tuweleme. Hani ejeň elini öpsene. Eceler ne hili batyr ýigitler ýetişdirýärler. Tuweleme. Tapsyň tapsyň da onna. Ya. İlkinci giyice kıyındır. Divar üstüne yıkılacak ýalydyr. Sen näçe ýyl ýatmaly? Allah bilýär. Sen näme diýip oturýarsyň? Sabr etmeň bir usuly. Usullarynyň biri. Häli o ýerde gaharlanyň ha. Allah uç kezzap. Nädip men nip bilýäke? Näme peýda görýän? Bilmedim. Maňa näme? Ýöne men şoň ýerine bolan bolsam bu ýere düşmedim. Näme gahrman bolan bolsaň hiç ogurly etmedik ýaly bolar öýdýämiň. Olam menden ogurlada. Senden gahrmanlyk ogurlapdyr gowda. O nähil gowy? Bu adalatsyzlyk bolýar. Hawa, elbetde. Ogurlyň häsiýeti şeýle-de, emma diýişim ýaly Allah bilýändir. Biri adalatsyzlyk edýände hak hukugyny bilýän adam tabyrly bolýandyr. Gam çekmek näme gerek? Allah bilýär, galan yaran diýip ýüregini soğuk su sepýändir. Näme etsem kam? Bir mümkinçilikden peýdalan. O kin gelmeýän bolsa öwredýin saňa da. Daşaryk satyp bolýandyr bolary. Az ulak pul gazanarsyň. Meni bu ýerine hemçin getirdiň. Men onu göresim gelenok. Hoş. Kakaň eşde gaty gynanar. Eşdi, eşidip geçtin. Maňa näme?
Oğlum, men Ece ziyanı yok. Belki qoğuz nedensin. Şu gurrun qoğduğum Allah. Men ödüm günahkar. Söz bilen akıllanmadığın ay bolýaly. Emre? Sen bana gerek değil. Yine men zorlan bu yer getirdi. Ulu bela adam tıpan ekenin. Hawa Sedat. Entegim halat olaydyk, şol olam bolmadyk bolsa näme derdik? Kömek edin, haş edin, kömek edin, kömek edin. Häzir halat olar. Ayağım gaterwedi ahyrya. Hani? Haş edin. İçerin tüfe gaplap başladı. Gapa vardık golin ona deper yeteneken açılan okdy. Ölür süýtdik. Siz men tanadınız mı? Sedat, Şu gece men sizi halat ettim. Siz kapçalıp kalıptınız. Yadığınız düşen mi? Doğru içeri kat tüssedi olin. Bollun ne? Onsuzdan birce tağat kuruluşyaz. Onum sen sandık kurruğun bilen geçirerim diýelen ok bar git. Onu men nireden bileyin bu zatları? Görmesem ne et bileyin? habarlarda görem bolayma? Ulogasın. Çınımı aytyan o mendim. Bir çağı vardı. Yadığında düşen mi? Birem havar çayal vardı. Menin tenem tanağım yok mu? Gülümü de koysana içigeyim. Bar git. Yüreğe düştün ay be. Emre. Emre can. Sen televizörde gören kahramanın aslında men bolmaly. Emre. Yine. Gidelili. Emre. Selam söylemeyi unutma. Ece, sen entegem tayin näme? Hakan, men bilýän, sen ýene yalan sözleýän. Şo giýje, sen gapçyňy Gaçarttırın, oğurlanma anlar. Ece gaçarttırın. gözüme seretdi. Maňa dogryny aýt. Allah'ın haqqı üçin dogryny aýt maňa. Gözüme seret. Doğru mu aytyan Ece? Hoş geldiniz. Hoş gördük. Gelin geçiverin. İlki bilen size sağ olsun aýtmaly. Nähir pek yürekli şeýle edermen ogul yetiştiripsiňiz. Hakan yara usudurak deyipdi. Allah şifa versin. Ay yok, mene tut ýaly. Ýöne köneler diýer, ýaşylyk ýerde ýatmaz diýip. Şu helekçilikden halat bolan bir baý işe uradym, Hakany uly gödüp berjek diýe. On soňam jaýym fawat etjek diýe. Halide dayda. Şu gece nämelen bolup geçenini sizin nukdoy nazaryňyzdan hem dinläýek diýär. Meňe hiç tat gürläsim gelen oglum. Şu gece nämeler bolup geçenini men bilmän galdym. Men göwnüme şu gece Hakan öýde bolan ýaly bolup dur. Vay beýdimen daýda. Şu gece o bir halat edýär dahyry. Bir edişli bir jurnal Hakanyň suratyny baş sahypa goýaýsak diýär, ruhsatmydyr? Elbette ruhsatdyr. Onna sizi surata düşüräýälen. Häzir derrew. Ejecan. Ene berit gelsene. Bu daýdan ýerine sen olan olsaň nähil gowy bolardy? O näme üçin? Kahraman ogluň bolsa nähil gowy bolardy? Pikir et. Supermen ýadym. Sen ogluň bolsa nähil gowy zat? Men kakymym, kahraman bolsa bolmaýarmy? Ene, men Hakan ağa bilen tanıştyraýda. Haýyş etýän. Onu nerden tapyp bilerkek? Meňem şoň ýaly bolasym gelýär. Haýyş etýän. Kef zat diýsäni. Sen näme özüň gynap horlap ýörsiň oglum? Olar halas bolup öýlerine çağlarynyň arasyna bardylar ahyry. Beýle uly ýagşylyk ýerde ýatyr öýdýäňmi?
Bardy geldi yerde yatsak da bolsa bary bir sen olary halat ederdin ahir şeýle dämi? Dogry aýtdyň welin. Menem görnä hilim maňlaý garadam. Edil beýdäm elem däle. Olum edil men ýaly ogry. Ütköşü adam däle. Sen tutulanyň üçin özüňi bagtly say. Tutulmorny üýdüp has beter bulaşyp çağalarından utanır ýaly ýagdaýa düşüben bilirdiň ahyry. Şeýle bolmagyny istemersiň ha. Soranlara kakam ýok diýip ýörsen etjek. Şükür et, entegem sen olar ýaly däl. Beýdim, men Dilek Güngör bilen görüşäýjekdim. Biraz garaşyň. Bunları stüdyo. Oglum, men Dilek Güngör gözleýän. Aýdy beriň näme hyzmat? Oglum, siz Men Dilek Güngörüň ýyşte şöýleşi, habarlar bile taýynýar. Näme hyzmat? sana duşanym gowulaýdy oglum. Men agtygym şo gahrymanyny urnup ýatyr da. Menem sizden torap göräýinlik geldim. Emrecan Hakan bilen tanıştyryp bolmadymy ka? Elbetde bolar, bolman näme? Häzir telefon edip ertir bara ellip soraly. Imran siz getirersiniňmi? O menden başga hiç kim ýoga. Ejet helakçylyk uçurap aradan çykdy. Kakasam bolsa tüs soglukdy. Gelin, Hakan ağa öýdemi? öýdedir oglum, öýdedir. Tanış bolun, Kewser hanym, Halide hanym. Gelin, gelin, öýe girin. Sağ bolun. Yürüm. Soň näme boldy? Ol çağajygy nädip halas etdin? Gapa gapjağan eken. Men gapyny şeýip çekdim-de, onu çykardym otaýdan. Soň içine girdingmi? Tüssedimi içerisi? Evet. Hawa, girdim içeri. içine girdim. İşte Soň galanymy ödüň bilýän? Hakan, Efendim, o Salih ağa. dileğin Dileğin toğruz barmy? Hani şu İçinde oňa goşuran bayragam bolmaly. Nira goýan hinidem ýadyňa düşenokmy? Täzeden ýadyňa saljak bol. Awtobus ýanyp durdy. Hawa, Salih, gahrymanynyň başyny garjaşdyrmasana. Awtobus entek dolu ýana nokdy. Ýanyny hemen partlama soň bol ahry. hawa soň boldy, hawa soň boldy. Hakykatdan hem soň boldy. Ne mutlu size. Şeýle ogul ýetişdireniňiz üçin siz nähili bagtly. Wah, içi meni ýakar, daşy seni. Näme üçin beýdiňizi düşünmedimle. Şeýle de Kewser hanym. Men oglum gaty ejizde. Men oglum bolsa kyn günne. Sizin oğluňyz tügeleme eden işine göre baý ýaşaýa, ilem on tiýlaýa. Onu bilip bolmaz Kewser hanym. Gaýta belki sizin üçin garyplyk serpaý bolup baýlyk jedadyr. Esas zat görüp bilip tapa almakdyr. İkisi üçinem gowsy bolsun näherne inşallah. Eleyt, yine de uttu hov. Gördün mü? Eleyt yine uttaybi. Şu düğmelerden elin ayır, soňam şoňuny bolarmy ka? Yepleyen dedin bil keplov. Gel men bilen oýnasana. Ýöne şol çermeň aşağı nakirlen düğmelen bilen oýnaly. Men seni yetişme bir seret. Garaşanda adyň geldi. Sağ ol. Senem sağ bol. Gaýdyp şey däsen ki işin görer. Gümmoş saydan. Sağ ol kardeş. Hökman näle? Bir de gokum öğrettin. Kevot havaraşıp duruli. Bolýa. Oğlum, olar gova adamlara değil, havardarrak bol. Kelläňi işletmeli. Kynuna düşmez ýaly maňa güýçli adamlar gerek.
iki ýalyňyşdan bir dogry tap bolmaz. Beýtme, hiç kimin göwnüne degme. Men hiç kimin göwnüne degemok. Sen öz işiň bilen bol, menem öz işim bilen. Bolýarmy ýaşuly? Pas ver, pas ver, pas. Ha, sen amay näetdiň ay? Bir topam eşit bilmedim ay. Hani ursana. Ur! Ur ho topu, ur! Bol, bol. Alga, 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 bol. Beýtme de agamcan, beýtme. Anha, ana oturun. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Ya da elan gowy. Hudaýa şükür. Mustafa eýinden zat gelipdir. Ece mi verecek deyip de tavol. Senem sag bol. Oho, bu kowşay yeri bidim näregir Mustafa? Abi. Ağam. Ağam beýtmesene. Kowşun bersene ağam. Beýtmesene. Azajyk geýeli könülini bererse Mustafa. Abi yakala Mustafa. Al gap me Mustafa. Al gap. Al gap. Al gap Mustafa al. Dostlar, bet ediňini. Oyun ettik näme bolanokmy? Bettir diýdim. Mehmet kardeş yüreğe düşme. Düşdüm näme? Sen özün kimdir öýdýän? Senem bizler ogur däm näme? Ogry bolsam bu karalan kowşuny degen näle? Kim bilýär belkim degýänsiň. Ogurlar pullaň nereden gelýänini sorap duramdy oga. Uğraşmayın çok. Azar verme oňa. Hadi Mustafa. Bar git şu ýerden. Sen bilen aran sağlayacak kolyas bolin. Aýta bolun gerekki. Ýör gideli. Berekella Mehmet. Bere kallan ýerde ýaşuly. Haýhydyr bir öň ýetene jogap berip bilemok. Dogry aýtdy. Yönün tek vicdanyny ýitirmeýändiň. Ejide kömek etdiň. Allah senden merhemeden aýyrmandyr. Anne. Ece men gidip barýan. Maňa apata berjek dämi? Bugün täze işe başlayan. Ödüň isleýärdiň aguýysyň bolsun diýip. Ine şol diýän işiň-de. O taýdan kazanjak pulun halaldyr öýdýänmi? Edýän işiň ogurlukdan näme farky bar? Sen işlejek wezipäňe sen näle? Ol adamlar kim halaf eden bolsa şo münasip. Barny git. Kazanjak pullaryňy janyňa rahat sow bilseň sow. Emma olar hergiz meň öýme getirje bolaýmagyn. Usu yıkılıptır. Köpek edin. Oğa burada da bolupdur. Turun. Näme boldy? Nerede ýykylypdyr? Ýörüň.
Mehmet, usta sen çağır ya. Derrewcik oň ýanyna var. Oğlum geldin mi? Sağ ol Mehmet. Sen menden öňü çykardyň. Men ýagdaýym gaterwetleşdi. Men berde işläp ýygnanja az olup bulunmady. Ýatsyňmyň şagyna. Şonu alıp bir tanışyma berip bilmezmiň. Allah'ın hakkı üçin. Borsa. Ýöne entek men çykmagyma epetli wagt ba. Bolsun. Yine kadansam üstüne yine koşarın. Bani dünyevi bilip bolmaz. Salih Demir oň ady. Bir kağıt kalamalla salgysyny yaz. Bolar. Gel oğlum şular geyeli. Näme üçin? Şu gün kakın tutukhanadan çıkya gelinne sen owadan görünmeli. Yok, gerekken. Beýdimi oğlum? Diyecek. O men kakam de. Men kakam hakan olsun. O olmasın. Beýdimi oğlum? Şimdi onu göresim gelen o. Gelmesin verik. Emre? Hakan nayi. Oo. Al Emre. Bu sana. Kaka. Sağ ol. Sağ ol. Arslan oğlum men. Arslanım men. Bul, al verin, al verin. Alın. Yolun açık oldun, sağ olun. Bäri kayıp düşmeyecek kolun. Vurdum onu. Vurdum onu. Tu öyleme, kalk be şey. Ene kadırlı tomaşaçılar. Birin kahramanımız Hakan yine bir kahramanlık görkezip bir pukara oglancığı begenlerge. Hani vakali? Vur onu. Vur. Qyýdym näme üçin beýdiýäňiz? Biz garyplar Hudaýa şükür. Kevser hanım, bizi işin ýagdaý şeýle. Bilen bilýär siziň garyp däldiňizi. Siz bilýäňiz bolýan, iyil bilen ok. Näme üçin beýdiýäňiz? Men vurdum onu. Tu öyleme sen endin uğrayan o Emre. Kalk be şey. Dilek, bir daha da onu sördün mü? Hakkın bir hili, Näme hili? bir hili pikir başka yerde ýaly. Ýok, oň ýerlerle. Bilmedim de, bir hili şu kahramançylyk meselesi başgaça bolanmasa men pikirimçe. Meselem, men atam Çanakkala söwüşine gatnaşan. Ýöne men öz atamdan bir gedegim eşitmedim şeýledigini. Owa eşitema. Näme? Ýagny öňüp men şunu etdim, men bunu etdim diýmedi diýjek bolýan. Emma biziň gahramanymyz diňe özüni magtaýar. Ya da özü barda gurrun edilen nisliye. Sana da şeyli görünýärmi? Bir hili öde on ýallar. Meselem şuň Emre'niň ýanyna galmak islemedi. Oň ýanyna hakykatdanam şoň üçin giden bolsa, şo ýerde galasy gelerdi. Onsoňam şu arada Bir de şu var. Salih köşeşdene, men başym çaşyrdyň. Onsoň näme? meselem men gahramanlyk bilen işim ýok. Eger men gahraman bolsam, aýtmasam milleri bilýär. Mysal üçin, Mesela men gahraman bolsam, özüm çağlary haýr etjek bolsam, vizyona çıkmak telewizora çykmak islemezdim diýjek bolýan. Salih, men pikirimçe
Sen gaty ýalňyşýan. Başgaça näme hili bolsun? O şeýle de gahrman, başga näme islesin? Oğlum. Oğlum. Ejecan. Bağışla meni. Allah bağışlar oğlum. Emre oğlum. Oğulcağım. Emre. Men bilen gepleşediň gelmeýänini bilýän oglum. Sen ýeriňe bolsam menem gepleşmedim. Ferit muňa. Sen üçin ýatadym. Bolmagyna täzeden başlaly. Bolmadmy? Olmaz mı? Gördüňmi? Sen sebäpli ýandym men. Sen sebäpli oturdum. Gerekden. Gerekden. İslamok men. Ene gadirli tomaşaçylar. Gahrmanymyz Hakan ýene bir gahrmany görkezip bir kara oglanjyk begendirýär. Gahrman bolaýşyny yumruk ýal çagan allaýa utanman. Ece? Ece? Meni televizorda gördüňmi? Wi? Televizor näme üçin ýapyk? Seretmediňmi näme? Ece? Ece näme üçin men bilen gürleşoňok? Hey sana gelişýärmi? Bir kiçi çagan allap ýörmek sana gelişýärmi? Kakan pahir bolan bolsa näme diýerdi? Näme diýerdi? Maňa guwanardy. Git şu taýdan, gözüme görünme. Git. Guwanarmyş. Ene gadirli tomaşaçylar. Gahrmanymyz Hakan ýene bir gahrmany görkezip bir pukara oglanjyk begendirýär. Men näme etdim kem beýle? Näme etdim kem? Ey Allah, özüň mowsuny dogry. İyi düşün. Gowja pikirlen. Muny sana hakan etdimi ýa-da öz-özüň etdiňmi? Alo Dilek. Näl gowmy? Hawa seretdim, ören gow bolupdyr. Neme, wagtyň bar bolsa, görüşip bilmersmi-ka? Sen orada daýdaýjak golýanna. Sen nämeler diýersiň Hakan? Näme bol Dilek? Men näme diýdim? Sen süýýän diýdim, maňa durmuşa çykyp bilmezmiň diýdim, erwet sat diýemaga. Biz diňe bir iş boýunça tanış, onsoň men jurnalist bolup işleýän. Bir tema bilen hemişe gydyklanyp ýörüp biljek del. Hatda neçe täze tema tapdym şonça gowy. Diýmek telewizorlarda maňa seredilmesi galsa men geregim ýok. Gaýdym hiç wagt görüşülmez şeýlemi? Görüşürüz, elbette görüşürüz. Ýöne meni süýýän diýmegin. Maňa durmuşa çyk diýmegin bir hili. Ýok Hakan, bu boljak zat del. Biz bir-birimizi ýalňyş düşünüpdir. Hoş kal.
Ece men gitýän. Biraz işim var. Birdat boldymy Ece? Emreň okuwyna pul ýygnaýarlarmyş. Mugullimine towga dalmak üçin. Puluň mary bolsa birada çyk berseň. Emre bir kuğundan versek bolmamy? Häzir pulum ýok. Bir kuğundan wererin. Hemmem seň isleýän zadyň alar bolýarmy? Maňa sen puluň gerekki. Bar bolsa da maňa gerekli üçin bermezdiň. Oglum bar bolsa näme üçin bermäýin? Bermezdiň. Puluň ýokdur öýtýäňmi? Bardyr, ýöne maňa beriň o. Ine gör, sen nähil qaky, hakynda ýaly dälsin. Sen erwet qaky, erwet. Hakan küçük. Hawa? Men gahrmanlygymy oglana alawçy. Gepleýän gepiň bilip geple. Sen öýüň men gapçygymy oglamadyňmy? Gahrmanlygymy elimden aldyň, indi nowat oglumy kymy? Diýmek Emre kakyd ogurda. Ýdilli urun etmeň ýamda. Gurlumamda näme dersiň? Seret. Gahrmanlyk senki bolsun. Ýöne oglumy golalysmy bolýarmy? Salih doğurdanam, ınanar ýalyl. Edilseň diýişiň ýaly boldy. Hakanyň maňa durmuşa çyk diýmesine men hiç inanyp bilemok. Şoň ýaly gahrman nädip şeýle teklip etip biler he? Mene düşünemok. Menem sen oňa entem gahrman diýäniň ananyp bilemok. Doğurda näme diýeýin? Ol bir gahrman, hemmemiz halat etdi. Ýa-da ol gahrmanam dämike? Anyk burada aýtyp biljekdi. Dolu öwrünmän oň günäsini göterip biljekdi. Ýöne Onu hakyky gahrman kimke? O däl bolsa onu kim? baş üstüne kimi ödleýäňiz? Men neme Salih diýip birini ödleýän bolen? Hawa, aýdy ber men Salih. Men size iyi verilen bir zat ba. Şon bermäge gelim, usty berdi. Maňa pul bermeli. Bir çağany okatýatda, şeýlemi? Özi tutsuxanada bolsa da çağa okatýar diýsene. Maňa hada aýtmany. Maňa bolda siz bardy gurrun berdi. Siziň ýaly pek yürekli adamdan pul berýändigim üçin arkaýyndyr neydi? Sebäbi bir kysanyzy pul alkaçdy. Ýok, beýle zat bolmaz. Men alym puly. Boranna sag bolun. Sag bolun. Şugulun gahrmanyna ýene bir syla. Ýakyny ýanyp duran awtobusyň batyrgylyk bilen ýolagçylar halas eden Hakan Küçük Hayat Hakkı Guramasynyň sylagy bilen sylaglandy. Alo Ece. Sen nerede? Men barıp biljek däl oglum. Vicdanyň mary bolsa senem taşla bu işleri. O sylar senki däl. Hakka zulüm etme oglum. Alo Dilek. Bu men Hakan. Dinleyen Hakan. Yok, ýatdan çykarmadym. Men bu ýerde senden başga da işim az däl. Barjak bolsam habar bererin. Näme üçin geleňiz ok? Näme üçin? Näme üçin? Oglum, näme işleýän? Näme etjegim hakda pikir etýän Ece. Pikirlenere zat ýok oglum. O günler inni iýde galdy. Allah kömek eder inşallah.
Käbir zatlar ýerine gaýtarmak şeýle bir kyn Yok boýun. beýdim oglum. Kän kynçylyk gördüň, umydsızlyga düşme balam. Näme edip bilerinde? Dünýede hemme zatdan gowy görýän, iň iyi görýän oglumy ýitirenden soň näme deýin? Allah vardır oglum. Allah vardır balam. Bu ne? Hani pişman ettim diýedin. Muna mogurlapsyň. Oglum, menini hiç tatdyp biljek däl. Aslında siz kän zat diýetiňiz gelýär bolýan. Ogluňyza bolan söýgüňiz diliňize baglaýar. Ogluňyzy ýeke goýup hiç zat edip bilmersiňiz. Dogry etmek üçin siz oňa gerek. Emre. Emre, Emre, Emre. Emre. Anne Ece Emre ýoklu. Nähili yok, o nähili. Mehmet. Vah oğlum. Näme öldüň oglum? Şunu verecektim. Dilek biwini. Ýörünne men bilen. Sağ olun. Görüşmek üzere. Mavi dosyadakiler mi bunlar? Tamam, kırmızı dosyadakileri ben alırım. Emre. Dilek biwi. Bu silah sizin kimi? Çünkü ben 15 gün sonra Torvam. Torvam içinde galli. Bolýa siz gidiberin, men getirer nädir? Sen bunu nereden tapdın? Men kakam ogry. Sizden ogurlan torosyndan tapdym. Yürü gidiyor. Hakan ağa. Siz tayyar mı? Az vaktin davara başlan ya. Owa men taýýar. Hakan ağa, men sizden il ýaz galyp bilermi? Maşgalamyzda hemmeler sizin batyrlygyňyza hayran. Mehmet taýyn. Taýýarmy? Bolýa. Bolýa. Mehmet, Salih, men gyssaly dilek günleri tapmaly. Köşeş Mehmet, näme boldy? Oglum Emre öýden açdy. Oğlun dilek bilen tile goşurmana gitdi mihmanhana. Haýdy mihmanhana? Hakanyň tile galýan mihmanhanatsa. Sen burada da diýjek bolýan. Öz hakyny talap etýän gerek. Ýok, maňa diňe oglum gerek. Gadyrly mehmanlar, uzak gepläp sizi güýmäp oturmaýyn. Indi kän bir gahrman görüp bolanok. Häzir Hakan Küçügi sahna çagyrýar. Garşylaň. Hakan Küçük. Hakan, barın. Hemmeler size garaşýar. Bugün sizin günüňiz. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Awwa, ine biziň gahrmanymyz.
Sözü ona bermeden ozal guromamızın ve bütün halkımızın adından şu sıylağı kavuşturmağa uruza dedin. Men köp sağ olun. Ama Yönü bu suylug maňa Laýyk däl. burada. berden ýür. O senin elin. Bir edin oğlum. Mundan aňryk ýol ýok. Men Hakan, boynun al. Ne waka, ne ýolakçylar. Hiç bir sen ýadyňa düşen ok. Sebäp sen o taýda däldiň. Sen o ýerde ýokduň. Hawa men nälim? Men o ýerde ýokdum. Yalan sözledim. Ey Allah, toba toba. Men hiç kimin janyny halat etmedim. Belki edibem bilmezdim. Emma bu durmuş, bu awray men jadylady. Hawa jadylady. Gahrman bolmak istedim. Hemmeňiz ýaly. Hawa. Yönü ejem dogry aýtdy. Ýoluň ahyryna geldi öýtýän. O berde. Toba toba. Bir de düşünmeyen gal. Bu senin. Patien kuolmaly. Emre. Oğlum nerede? Yaňa marş taýda. Üç ýokda bir çağa ba? Emre. Oğlum. Git berdin. Kiçiňizi göresim gelen ok. Hemmeňiz meni alladınız. Emre dinle. Hemme da düşündüreyim sana. Yönü o taýdan uzaklaşalyl ki. Golaylaşma. Sen ogry. Men gowy görýän bolsaň ogurlyk etmezdiň. Dogry aýtdyň. Yönü inni men ogry däl. Seret. Allah'dan ançyan kakan inni öňüne degişliler zatlary el uzatmaz. Söz berýän, gel bäri. Golaylaşma. Kaka. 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 Emre korkma. Bolýarmy? Aşağı seretme. Bolýa. Bana seyredip At oğlum elini. eşdiýän bana seyredip yapışıp Bana bak. ýokary kal bolýarmy? Ýokary kal. Bol. Bol. Boynuma da. Boynundan yapış. Berekellah. Berekellah. Ýokary çık. Aferin. Ýokary çık. Hadi baba. Berekellah. Hadi babacığım. Gayrat et oğlum. Gayrat et. Gayrat et. Kaka. Kaka çıdacak ol. Gayrat et kaka. Häzir seni halas etýän kaka. Kaka. Gayrat et kaka çıdacak ol. Gayrat et kaka. Elimden yapış. Berkçe yapış. Hadi. Hani? An bol. Kaka. Babana iyi Kakam gowjak jokly Emre. Çünkü bu Sebäbi ilki baştan irinden galman görüsün gelýän gahrymanyň sen kakandy. Ol adamyň janyny baban kurtardı. kakan halat etdi. Baban kurtardı. Kakan halat etdi. Kaka. Kakacan.
Bizenkiler ahir gahrman bolmagy başardy. Gahrmanlyk nefsiň isleglerinden halas bolmak bile başlanýar. Öz nefsiniň elinden halas bolanlar azatlyga oguşarlar. Hakykatdan azat göwnler diňe dogryny gollaýandylar. Şeýle dämi? Elbetde, sebäbi ýesirlik nefsiň arzuglaryna gulluk etmekden başlanýar. Onu hakyky gahrmanlar ýere taşlanan her bir hak hukugyň insanlyk mertebesini baskalajagyny bilýändirler. Elbetde, bu zatlary bilýän adamlar näme diýerlerkä, näme derlerkä diýen zatlar bilen meşgullanmaýarlar. Diňe dogry zady berja edip öz ýollaryny dowam etýärler. Şeýle adamlaryň tarypyny öldür dälle başgalar eder.